Salam gadyrly dinleyijiler, salamanmasaňyz. Biz size özüniň dörüden doğruluk ýolunu düşünmeňizi, düşünüp kabul etmeňizi we özü bilen baq parahatçylykda bolmaňyzy isleýän rehimli we merhemetli Hudaýyň adyndan bugünkü doğruluk ýolu atly gepleşigimizde ýene bir gezek hoş geldiňiz diýäris. Goý Hudaý siziň her biriňize pata bersin we öz doğruluk ýolunu size aýan etsin. Geçen gepleşigimizde eger ýadyňyzda bolsa biz Ishakyň taryhyny öwrenmäge başlapdyk. Ishak hem kakası Ibrahim ýaly Hudaýyň wadalarına iman etdi. Ve şol Ibrahim'i çağıran biri var Hudaý Ishaka hem görünne ve ol bilen hem wadalarını täzeden tasdiklady. Geçen gepleşigimizde ýadyňyza düşdi, Hudaý Ishaka şeýle diýipdi. Men seniň bilen bolaryn we seni ýalkaryn. Şu ýurdu tutuşlugyna men sana hem teň nesillerine berjekdirin. Ve atan Ibrahim'a eden wadamy yerine ýetirjekdirin. Yer ýüzüniň ähli milletleri seniň nesillerinden pata alarlar. Ibrahim'in maňa gulak asanlygy, meniň özüne beren buyruklarmy, tawşyryklary, düzgünlüğümü we kanunlary yerine ýetirenlik üçin men seniň nesillerine asman ýyldızlary deýin köperlerin. Bu ýurdu tutuşlugyna men seniň nesillerine bererim. Seredip görün ajaýyp wadalary Ibrahim'a wada edişi ýaly şo meňdeş, şoňa meňdeş wadalary ýene de Ishak bilen hem tasdiklady. Ishakyň hem Rebbi digini Hudaý özüni aýan edip Ishaka belletdi. Gelin bugünkü Tewratdan öwrenmelerimize Ishakyň taryhyny dowam etdirelim. Geçen gepleşigimizde eger ýadyňyzda bolsa, Ishakyň aýaly Rebekaň çagasy ýokdy. Biz o hakynda ayetlary okap geçipdik. Şonda näme bolup geçýär? Seredin gelip çıkış kitabynyň 25-nji babynyň 19-njy aýatynda Ishakyň çağlary nesli hakynda ýazgy şeýle diýär. Ibrahim'in oğlu Ishakyň nesilleri şulardyr. Ishak Rebeka öýlenende ol 40 ýaşyndadyr. Rebeka Padanramdaky Aramly Betuel'in gyzy Aramly Labanyň aýal doganydy. Rebeka'dan perzent öňmeýärdi. Ishak aýaly üçin Rebbe dilek etdi. Reb Ishakyň dilegini eşitdi we Rebeka hamyla boldy. Teredin Hudaý Ishakyň dilegini eşitdi. Biziň inanýan, biziň öwrenýän Rebbimiz, halaskarymyz, Hudaýymyz biziň dileglerimizi eşidýär. Biziň her bir ondan sorajak zatlarymyzy bilýär. Eger haçanda kalbymyzdan on erkinläki zatlary soranmyzda, ol biziň dileglerimize jogap hem berýär. Hudaýyň Ishaka çaga bermegi Hudaýyň erkinläki iň wajyp zatdy. Çünki Hudaý Ishakyň neslinden dünýäni halas etjek, halaskary berjekdi. Şonuň üçin Ishakyň dilegine Hudaý jogap berdi we Rebeka hamyla boldy. Diňe bir çaga däl, Rebeka ekiz çaga Hudaý berdi. Seredin näme diýär? 22-nji aýatda göwredäki ekiz çaga biri bilen itekleşýärdi. Rebeka näme üçin bu ejir meniň başyma düşdi diýip Rebden sorady. Reb ona şeýle jogap berdi. Göwräňde iki millet bar. Senden iki bäsdeş halk dörer. Biri beýleksinden rüssem çykar. Ulusy kiçisine gul bolar. Wagty dolup Rebeka ekiz ogul dogurdy. Olaň ilkinji dogulanyň ýüzi gyzyl we teni edil posun geýnen ýaly tüýlekdi. Oňa Esaw diýip at goýdular. Soňra onuň ökçesinden ýapyşyp ekiz taýy dünýäge indi. Şonuň üçin hem onuň adyna Ýakup dakdylar. Çağlar dogulanyny Ishak 60 ýaşyndady. Oglanlar ulalyp Esaw ökde awçy we meýdan adamy, Ýakup bolsa ýuwaş hem öýdeçi adam bolup ýetişdi. Ishak Esawy söýýärdi. Çünki Ishak onuň getirýän awetlerini halaýardy. Rebeka bolsa Ýakuby söýýärdi. Teredin şutaýda iki sany ogul ekiz çaga Rebeka'dan dogulýar. Olaň ikisem bir-birinden tapawutly. İlkincisinin adyna Esaw diýip takýarlar. Esaw diýmeň ýewreçe manysy tüýlek diýen söziň aýdylyşyna meňdeş. Ýakup diýmek ökçesinden yapışar diyen manını veriyor. Ya da başka aydınla bu cümle hem şol aldaya, ol aldaya diýmegi hem anladı Yevrey diline. Bu iki sözün Yakup'un adına ulumany var.
Yakup'un durmuşuna seyredip biz onun nähil adamlığını öğrenip bilýäs. Mukaddes yazgılarda belli bir atların berilmegi hemişe de many bilen we gelecekde boljak zatlar bilen hem baglydyr. Geçen epleşiklerimizde ýadyňyza düşdi. Mysal üçin Ibrahim şol oğlunun yerine veren gurbanlyk beren yerine Hudaý üçin eder diýip Berlahoy diýip at goýýardy. Hudaýyň üçin etjekligini manysyny berýär berilen at. Ibrahim'in adam, Sara'nın adam, Yakup'un adam. Şoň üçin atlara biz üns bermeliler. Şutaýda oğlanlar hakynda näme diýär? Esaw ökte awçy we meydan adamy, Yakup bolsa ýuwaş öýdeçi adam boldy diýär. Esaw kakasy gowy çünkü awawlap imit et getiren üçin kakasy gowy görýän eken. Emma Yakup öýdeçil bolan üçin ejesi onu gowy görýär. Ýöne şutaýda eýem çağalar dogulmanka Rebeka olan geleceği hakynda olaryň eýem içinde edýän hereketlerini bir zatlaryň bardygyny duýan ejesi Hudaýdan soraýar. Näme üçin bu ejir meniň başyma düşdi? Olar eýem ejesiniň içinde wagtynda daglaşyp bir-birini itekleşip oturýarlar. Şonda Hudaý seredin geleceği bilýän Hudaý. Gelecekde çağalarda näme gelip çykar? Hudaýyň maksady näme? Her bir çağa üçin Hudaýyň özü aýan edi. Hudaý özü bilýär. Şoň üçin Hudaýa bil baglamak çağalarymyzyň geleceği üçin hem gaty wajypdyr. Şonda näme diýär Hudaý? Göwreňne iki millet bolar. Senden iki bästeş halk dörer. Biri beýleksinden Rüstem çykar, ulusy kiçisine gul bolar. Bizim medeniýetde hiç kaçan ulusy kiçisine gul bolýarmy? Ýok, hemişe kiçi ulusuna gul bolýar. Bize atalar sözüm var, dürlü atalar sözü var. Şonuň üçin şol atalar sözü esasında hem biz bilýäs, hemişe de ulu çağa kiçileriň ýol bolşusy bolýar. Kiçiler ona hyzmat edýär, gulak asýar. Emma Hudaý bu taýda ýa-ni ekizlen kiçisine ulusy hyzmat eder, boyun bolar diýip eýäm öňünden bildirýär. Näme üçin? Çünkü gelecekde Esawyň häsiýetleriniň nähili boljakdygyny Hudaý bilýärdi. Biz şol Esaw bilen Yakup'un tarihinden, häzirki okajak yerimizde bolup geçen wakadan özümüze öwrenmeli, sapaklanmaly gatken. Şeýle bir ýagdaý bolup geçýär. Seredin bir gün Yakup çorba bişirip ýörke Esaw gaty ýady hem aç halda meýdandan geldi. Ol Yakup'a, "Gyzyl, şol gyzyl çorbaňdan baňa bersene. Men aç öldüm." diýdi. Yakup ona ilki öz nowahar ogulluk hakyna maňa sat diýdi. Esaw, "Men açlygymdan ölüp barýarym. Nowahar ogulluk haky meniň nämeme derkar?" diýdi. Yakup ona, "Onna ant iç." diýdi. Esaw ant içip öz nowahar ogulluk hakyny Yakup'a satdy. Yakup Esawa nan hem gyzyl nohut çorbasyny berdi. Esaw iýi içip bolandan soň turup gitdi. Ene şeýdip Esaw özüniň nowahar ogulluk hakyna biperwa seretdi. Hayran galdyrjy. İki sany ogul we awçy ogul Esaw dağdan awçylyk edip gelende ağaç alyp gelýär. Yakup'am çorba bişirýär. Esaw bolsa çorbadan ýemegi öz dogany Yakup'tan soraýar. Yakup näme diýär? "Sen maňa öz nowaharlyk ogul hakyny maňa sat" diýär. Elbette Yakup doganyň açlygyndan peýdalanyp mekirlik etdi şutaýda. Emma Esaw şol mekirlige ýa-da özüniň nowaharlyk hakyna eger biperwa seretmedik bolsa, onda satman bilerdi. Emma Esaw üçin näme? Esaw näme diýär? Haçanna nowaharlyk, ýagny şol sen Hudaýyň bereketleriniň, Hudaýyň wagdalarynyň dowam edip biljek ýagdaýy bar wagtynda, öz durmuşyna Hudaýyň patasy gelip biljek wagtynda Esaw o barada alad etmedi. Yakup üçin Hudaýyň wagdalary, Hudaý gelecekde näme diýär? Hakasyndan beriljek miras ýa-da hakasynyň berjek patalary Yakup üçin gaty wajypdy. Şonuň üçin şu mümkinçilikden peýdalanyp dogandan şol haky talap etdi. Satmagyny sorady. Esawyň we Yakup'un tarihi türkmenleriň arasynda da, bizim halkymyzyň arasynda da belli. Käwr goşgularda da ýa-da hekaýalarda da käwr ýerde ýatlanýar. Bir tabak aşa
öz hakyny satan Esaw ýaly bolma diýip bu tarih barada köpüňiz belki eşitensiniz. Esawyň edinlady öz nowbaharlyk hakyna Hudaýyň etjek işlerine biperwa seretmege. Şonuň netijesinde ol näme etdi? Terediň näme de? Men açlygymdan ölüp barýan. Nowbahar ogulluk haky meniň nämeme derka. Ýa-ni Tövrat ýene dowam edip şeýle diýe. Ine şeý dip Esaw özüniň nowbahar ogulluk hakyna biperwa garady. Näme üçin biperwa seretdi Esaw? Esaw üçin bu dünýäniň aladalary, bu dünýäniň wagtlaryň garnynyň doýmagy onun kakasynyň berjek bereketlerinden, kakasyna berilen wadalardan wajip durýardy. Gelecekde de okuyas Esaw kakasynyň we ejesiniň pikirlerini ve gelecekte umit baglandy atlaryna hem biperwa seretdi. Başka yerde aýdýa, ýa-ni Esaw gelip başga bir halkyň, şo Ishakyň we Rebekaň islemeýän halkyndan gelin alıp, öýlenip, şolar bilen ýaşap başlady. Bu bolsa Ýakuba, Ishaka da, Rebeka da köp eziyet berýärdi. Olar islemeýärdi öz çağalarynyň imansyz bir halktan gelin almagyny. Esaw bolsa öz nowbaharlyk hakyna biperwa seredişi ýaly kakasynyň we ejesiniň pikirlerine, Hudaýyň dogruluk ýoly, ýagny şol Ibrahimden gelýän iman ýoluna hem biperwa seredýärdi. Hudaý muny bilýärdi. Şonuň üçin hem eýem häli çağa dogulmanka Yakup'tan Hudaýyň bereketiniň, Yakup bilen Hudaýyň iman ýolunyň dowam etjekdigini öňünden Rebeka bildiripdi. Muňa meňdeşlikde bugünkü gün hem köp illeşlenmez. Biz hem käwagt Esaw ýaly hereket edýäs. Bu dünýäniň wagtlaryň zatlaryna, bu dünýäniň wagtlaryň baýlygyna, ýa-da diňe garnymyzyň doýmagyny alady edip, Hudaýyň ajaýyp wadalaryndan daşarda galýas. Ýa-da olara ünüt bermeýäs. Esaw ýaly biz hem wagtlaryň zatlary, ýa-da baýlyk diýip, ýa-da başga zat diýip, Hudaýyň hak ýolundan daşarda galýas. Ýa-da Hudaýyň hak ýoluny, dogruluk ýoluny ret edýäris. Şeýle sözler var Hudaýyň ýazgysynda. Eger İsa'nın aýdan sözlerine seretseňiz şeýle diýe. Mattanyň hoş habar 6-njy bab 19-njy aýatda İsa şeýle diýip duýduruş berýär. Yer ýüzüne özüňize hazyna ýygnamaň. Bu ýerde güýe bilen pos ýýänler. Bu ýere ogurlar girip ogurlaýanlar. Özüňize gökde hazyna ýygnaň. Ol ýerde ne güýe, ne pos ýýänler, ne de ogurlar girip ogurlaýanlar. Hazynaňyz nirede bolsa, ýüregiňiz hem şol ýerde bolar. Terediň başga bir ýerde näme diýär İsa? Ilki Hudaýyň paçalygyny gözleň we onuň hakykatyny. Şonda galan zatlar size berilär. Hudaý üçin ilkinji zat biziň adamlaryň gözlemeli zady Hudaý bilen Hudaýyň isleýän zatlaryny gözlemek, Hudaýyň dogrulygyny gözlemek, Hudaý bilen gatnaşygy gözlemek, onuň dogurlugynda hakykatyna ýaşamaklyk, şoňa düşünüp iman etmeklik gaty wajip bolup durýar. Yakup üçin hem Hudaýyň paçalygyna değişli zatlar, Hudaýyň wadasy wajipdi. Şonuň üçin ol dogany Esaw ýaly nowbaharlyk hakyna, Hudaýyň Ishak arkaly beriljek patalaryna biperwa seretmedi. Ve şol patalary öz kakasyndan kabul etdi ve şol iman ýoluny dowam etdirdi. Bundan başga da mysal üçin Yakup ýatsa tursa şo hakynda pikirlenýärdi. Şonuň üçin şol ýagda ýüze çykanna doganyndan şol nowbaharlyk hakyny satyn alyp bildi, sorap bildi. Atalar sözünde şeýle diýär, eger bal ýejek bolsaň balarlary sen gowmaly bolýan. Balarlary gowmasaň bal ýyp bilmeýän. Şo Hudaý hem biz tarapdan edilmeli ädimler var. Şonu talap edýär. Eger biz hem Hudaýyň bereketlerini isleýän bolsak, onuň dogruluk ýoluna, hakykatyna düşünjek bolsak, onda öz tarapymyzdan iman bilen hereket etmeli. Şol dogrulygy küýsemeli. Kalymyzda bu dünýäniň aladalary bilen ýa-da zaýalanýan wagtlaryň zatlary bilen başagaý bolman, Hudaýyň dogrulygyny, Hudaýyň hakykatyny onuň ýazgylaryndan agtaryp, onuň sözünden agtaryp tapmaga çalışmaly. Şonda Hudaý bize hükman jogap berer. İncilin başga bir ýerinde Ýahýanyň hoş habar 6-njy babda
İsa ýadyňyza düşse 5000 adamy çörek bilen doýurýa, çörek bilen üpçün edýä. Şo taýda halk oň izine düşenne İsa şeýle sözler bilen olara ýüzlenipdi. 6-njy jogap 26-njy aýatda. Halk onuň ýanyna gelenne İsa olara jogap berip diýdi. Hakykatdan size dogrusyny aýdýan. Siz meni alamat göreniňiz üçin näme? Çörek ýyp doýanyňyz üçin atarýarsyňyz. Zaýalanan ümit üçin däl, ebedi ýaşaýyş çenli galyan ümit üçin çalşyň. Onu size insan oglu berer. Çünkü ona Ata Hudaý öz möhrüni basanlar. Terediň näme diýe? İsa näme diýip duýduruş berýär? Zaýalanan ümit üçin däl, ebedi ýaşaýyş çenli galyan ümit üçin çalşyň. Onu size insan oglu berer. Çünkü ona Ata Hudaý öz möhrüni basanlar. Gadyrly dost, bugün sen nähil ümit üçin, nähil durmuş üçin çalşýan? Sen kime meňleýän? Esaw meňleýän ýa-da Ýakuba meňleýän? Esaw ýaly diňe garny doýurmak üçin Hudaýyň wadalaryny hem hakasyndan gelýän iman ýoluny hem bereketleri hem miraslary hem biperwa seredişi ýalymy? Ýa-da Ýakup ýaly sen Hudaýyň dogrulygyny, Hudaýyň hakykatyny, İsa Mesih'te üpçün eden hak iman ýoluny gutuluşuna alad edýärsiňmi? Eger bugün imanly bolsaň, inanýan bolsaň, sen näme üçin ýaşaýan? Öz yerdäki diňe wagtlaýynça garyn doýdurmak ýa-da baý bolmak aladalary bilenmi? Ýa-da Hudaýyň paçalygyna degişli, onuň dogrulygyna degişli zatlarmy? Bize İncil şeýle diýip hem duýduruş berýär. Nobaharlyk hakyny bir tabak aşa satan Esaw ýaly Hudaýa hormatsyz bolmasyn. Terediň näme diýip duýduruş berýär? Esaw ýaly bolma. Şeytan bugün hem imanlary hem hak ýoldan çykarmak üçin bu dünýäniň aladalary bilen alada basyryp Hudaýyň hakykatyndan daşarda saklamak isleýär. Emma Hudaý bize öz ýazgylaryna bize ýol görkezmek isleýär. Bize bu ýazgylary Tewratdan ýa-da İncilden ýazyp galdyrmagy, bize ýetirmegi, bize mysal hökmüne berýär, duýduruş hökmüne berýär. Biziň nädorluk ýoluna gezmän Hudaýyň hak ýolunda, dogry ýoluna gezmemiz üçin. Näme diýär? Nobaharlyk hakyny bir tabak aşa satan Esaw ýaly Hudaýa hormatsyz bolma. Izini näme siz bilýänsiňiz? Ol soňra hem ak patany miras almak isledi. Ýöne ret edildi. Ak pata almak üçin gözi ýaş dökse de kararyny üýtkedip bilmedi. Terediň şo wagt Esaw pikirlenmedi bolup geçýän zatlara. Garnyň açlygy hakynda diňe pikir etdi. Şoň netijesinde Hudaýyň geljekde etjek işlerinden hem mahrum kaldy. Belki bugünkü gün senin hem aladalaň vardır, durmuşunda her hili kynçylyklaň vardır. Emma wagtlaýyn yerdäki geçip gitjek zatlara ünüs berip, zaýlanyp ýok bolup gitjek zatlara ünüs berip, Hudaýyň beýik wadalaryndan, merhemetinden, rehiminden jyda düşme. Çünkü Hudaý bize öz sözüne duýduruş berýär. İsa näme diýdi? Zaýlanan ümit üçin näle ebedi ýaşaýyşa çenli galyan ümit üçin çalşyň. Sen haýsy ümit üçin çalşýan gün? Zaýlanan ümit üçinmi? Ýa-da baky ýaşaýyşa çenli galyan ümit üçinmi? Baky ýaşaýyşa çenli galyan ümit bu Hudaýyň wadalarynyň esasyndaky durmuşdur. Ýagny Hudaýyň erkini, Hudaýyň paçalygyny, hakykatyny gözläp, şoňa laýyk ýaşaýyşda ýaşamak bu baky ýaşaýyşa çenli galyan durmuşdur. Mezmurda Dawud peýgamber şeýle diýip ýüzlenýär. Terediň näme diýär? Erwetleň maslahatyna gitmedik. Günäkärleň ýoluna bolmadyk. Maskaralayjylaň mejlisine oturmadyk adam batlydyr. Onuň keýpi diňe Rebbin kanunundadyr. Giýje günnüz onuň kanuny hakda pikire gidýändir. Ol akar suwlar ýakasyny ekilen, miwesini mövsüminde berýän, yapragy solmayan agaç ýaly bolar. Eden ähli işi rowaşlanar.
Erwetler beýle däldir. Olar ýelin süpürüp äkidiýän ownuq samany ýalydyr. Şeýlelik bilen erwetler höküm gününni we günäkärler dogrular jemaatyna dik durup bilmez. Çünki Reb dogrulyň ýoluna gödäwçilik edýändir. Emma erwetliň ýoly ýok bolar. Gadyrdan iýleşim. Sen haýsy ýolly? Sen Yakup ýaly dogruluk ýolundamy? Ýa-da Esaw ýaly nädorluk ýolunda? Sen Yakup ýaly Hudaýyň wadalaryna, Hudaýyň iman ýoluna ünüs berýär misin? Ýa-da Esaw ýaly biperwa seredýär misin? Saýlaw senne. Elbetde Yakup'da hem Esaw'da hem kemçilikleri bardy. Yakup mekirlik edipdi. Hatta doğanının kakasyny ağlapdy hem. Emma şonno da onna Hudaýyň wadalaryna olan anammardy. Öz kemçiliklerini iýze goýup, Hudaýyň öňüne kemçiliklerini boyun alıp, onun wadalaryna, onun dogrulygyna bil baglapdy. Şeýle anamy Hudaý hemişe-de bereketleýändir. Yakup bereketlenni. Yakup şol Hudaýyň wadalaryny dowam ettirjek nesil boldy. Ve wagty gelende Hudaý şol Yakupyň üstünden halaskär Reb Mesihi alyp çykardy, dünýäge getirdi. Mezmurda aýdylýşy ýaly erwetliň maslahatyna gitmedik, günäkärliň ýoluna bolmadyk, maskaralayjylaň meýlisinde oturmadyk adam bagtlydyr diýe. Sen kime degişli? Erwetliň ýolunda gezýän adam, günäkärliň ýolunda bolmak isleýänmi? Maskaralayjylaň meýlisinde oturmak isleýänmi? Ýa-da hemişe Hudaýyň kanuny hakynda pikirlenýän, gije günni ol hakynda oýlanýan bir imanly biri hökmünde ýaşamak isleýärmisin? Bugünkü gün saýlaw biziň özümizde. Hudaý bize öz hakykatlaryndan, Tewratdan, Esaw bilen Yakup durmuşundan dogry ýoluny, bize iman ýoluny aýan edýär. Siziň her biriňize Hudaý dogruluk ýoluna nämeleriň wajipligyny görkezmek isleýär. Emma jogap bermek biz tarapyndan bolmaly. Bilşimiz ýaly soňunda Ishak Yakup ogluna öz patalaryny berdi. Elbetde Yakup kakasyny aldamaly boldy bu üçin. Adawçylygy Hudaý gollamaýar. Emma Hudaý maksadyna laýyk her bir zatdan, erwet zatdan gowluk çykarýar hökman. Çünki öňünden Hudaý aýdypdy. Yakup bilen meniň wadalarym dowam eder. Ýagny kiçisine ulusy kul bolar, hyzmat eder. Ene şonda kakasy Ishak Yakuba şeýle diýip pata berdi. Ine oglumyň bu ýygy Rebbiň bereket beren meýdanynyň ýygy ýalydyr. Hudaý sana göğün çyýgyndan mes toprakly ýerden bol galla hem şerap bersin. Halklar sana hyzmat etsin. İl uluslar sana boyun egsinler. Baş tutan bol sen öz doganlaňa. Doganlaň sana boyun egsinler. Seni näletlensin. Seni yalkansın. Terediň näme bolup geçdi? Soňunda da Yakup şol kakasından beriljek bereketin, patanyň wajipligyny bilen üçin eline baryn etdi. Ve şol wadany hem, şol bereketi, patany hem aldy. Esaw näme etdi? Esaw ähli zadyny ýitirdi. Oğulluk, nobaharlyk hakyny ýitirdi, kakasynyň patasyny ýitirdi. Şeýdip Hudaýyň erkinden daşarda, wadalaryndan daşarda galdy. Hudaý bolsa öz wadalaryny Yakup bilen dowam ettirdi. Şonuň üçin hatta ağlap Esaw gaýdyk gelende hem Hudaý Ishak näme diýär? Patasyny bermeýär. Terediň näme diýär? Siz bilýänsiňiz, ol soňra hem, ýagny Esaw ak patany miras almak isledi. Ýöne ret edildi. Ak pat almak üçin göz ýaş dökse de kararyny üýtkedip bilmedi. Eger bugünkü gün sen hem Hudaýyň özüniň üpçün eden gutuluş ýoluny, İsa Mesih'te üpçün eden halas bolmasyny, hakykatyny, ýaşaýyşyny ret etseň, onda bugün ret edeni Hudaý wagty gelende bereketlemeli olanna Hudaý hem ret edýändir. İncilde näme diýip ýazylan? İsa-da meni ret edeni atamam ret edýändir.
Şonuň üçin eger bugün bizi dinleýän ýyldaşym, sen Hudaýyň hakykati barada, İsa Mesihtäki gutuluş hakyna, Hudaýyň hak ýoly hakyna eşidýän bolsaň, onu ret etme. Esaw ýaly Hudaýyň baky ýaşaýyşyny, Hudaýyň dogurlygyny, paçalygyna degişli iman ýoluny ret etme we Hudaýyň merhemetinden we rehiminden daşda galma. Eger bugün imanly bolsaň, onda alady diýen bolsaň, dünýädäki zatlar barada alady diýen bolsaň, onda bul aladanlan elini çek. We Hudaýa biýil bagly. Çünki sen Hudaýyň hakykatyny, dogurlygyny gözleseň, ol seni bereketler, pata berer. Näme de ilki Hudaýyň paçalygyny we onuň dogurlygyny gözlen. Şonda size galan zatlar beriler üstüne goşulup. Goý Hudaý size bu hakykatlara düşünmekde ýardam etsin. Ve yine de gepleşiklerimizde duşşars diýip siziň bilen hoşlaşmak isleýän. Hoş sag bolun. Sana mukaddes halaskarımız oldun, kurban bolmağa saylanan İsa. Sana alkış bolsun kudretli arkadağımız. Men asla aklanılmazdım Hudaý alnında, eger sen ey Rabbim İsa bolmadyk bolsaň. Men asla bağışlanmazdım kanun önünde, eger sen men üçün kurban bolmadyk bolsaň. Oğuldun kurban bolmağa berlenen guty, minnetdar sana mukaddes halaskarymız. Hudaýyň önünde biziň tövbe açymız. Dünýäň ahyrky gününde aklawçymız. Men asla aklanylmazdım